Ýazmasy agyr düşen goşgy. Bütin oba garaşyp dur. Ýola bakýa hemmeler. Atasy pyşyrdaýa. Geler. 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 Gelnejesi pyşyrdaýar. Gelermikä? Kim biler? Atasy göwünlik berýär. Geler-le, hökman geler. Gök toraňňyň saýasynda ýüzläp adam dymyp dur. Çekideli ak haltadan turşy damja damyp dur. Ýygnanyşdy babadaşlar. Içginler hem daşgynlar. Ne signal bar, ne şowhun. Dymyşyp dur maşynlar. Geldi dürli maşynlar. Gyzyl, sary, ýaşyl, ak. Geldi garaşylmaýanlar. Garaşylýan gelenok. Göýä pikirem etmän. Bu gürrüňler babatda ak guş kimin irkilip, ene ýatyr tabytda. Göterilerine garaşyp dur. Köpi gören agaç at, ene ýatyr üstünde. Giň maňlaýly agaç et. Şol enäniň ogluna Garaşyp dur hemmeler Geldi tanyş nätanyş Geldi şondan öňňeler Ol henizem gelenok Meger häzir ýoldadyr Iň söýgüli ulagy Samolýot däl Wolgadyr Ýöne ol uçurýandyr Samolýoda deňeçer Şondan yza-ha galmaz Oňarsa öňe geçer. Ol henizem gelenok. Meger häzir ýoldadyr. Ýa-da iki eli hem ullakan stoldadyr. Tüweleme, uly adam bolup gitdi indi ol. Ýaňy bolsa has ullakan bir stula mündi ol. Sypaýmasyn birden diýip, oturandyr ýapyşyp, Owadanja gelinler çaý çekýändir çapyşyp. Üýtgeşikdir öňündäki kişmiş, kemput, şokolad, Ýa gök çaýyň humaryna ýazýandyr bir doklad. Ýok, ýok, özi doklad ýazmaz, ýazýandyrlar başgalar. Ýaranjaňlar her sözüne ellerini çarpyşarlar. O bolsa özi ýazan dek gülümsiräp ýylgyrar. Ýazanlar onuň deregine utanjyrar, ýygrylar. 20 ýyl mundan ozal gutarypdy bir wuzy, ony oňa gutardanam tabytdaky ezizi. Güýzde pagta ýygypdy, gyşda körek çöpläpdi. Oglum ullakan okuwda buýsanç bilen gepläpdi. Howdan gurdy, gazy gazdy. Laýa batyp dyzyndan, Ýygnanjasyn lükgeläp, ibererdi yzyndan. Ogly üçin ak mütgülden bir haltajyk dikindi. Üçlügini, manadyny, şaýysyny, köpügini artdyranja puljagazyn atdy şonuň içine. Şeýle-şeýle 40 ýaşynda ak çozupdy saçyna. Ogly okuwyny gutardy. Ene dertläp ýykyldy. Ol şonda sypap otyrdy bir gözeliň çokulyny. Dakýardy enäň pulundan her barmagyna bir ýüzük, gulagyna teneçir, bilegine bilezik. Söýüşdi, gujaklaşdy. Paýtagtdan jaý tutundy. Enesinden utanmady. Ene ondan utandy. Ene käte paýtagta gezmäge gelen wagty gelin diýdi, Ýok etsene, bu porsy gara bagty. Ogul diýdi, Ýakymsyz ysyň bar-la, jan eje. Bu eýýämde arassa bolmaly, myhman eje. Ene diýdi, Wah, jan ogul, her nije porsasak-da, ulalansyň, ýetişensiň, şu porsuja gujakda. Soňra bolsa uzak gije ýorganynda aglardy, daňyň ataryna mähetdel otla tarap ylgardy. Şeýle-şeýle günler ötdi, aýlar ötdi nobatly. Edeni şowuna boldy, durmuş ony aýnatdy. Her sözünde bir oýun, her elde bir desmaly. Bir ýyl bäri saklap otyr has uly bir stoly. Bu gün bolsa enesi amanadyny tabşyrdy. Gelen telegrammany stolunda ýygşyrdy. Ony aýalyndan başga görkezmedi hiç kime. Är-heleý karara geldi. Barsak borla içine. Bütin obaň gözi ýolda. Garaşyp dur hemmeler. Atasy pyşyrdaýar. Geler. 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 Gelnejesi pyşyrdaýar. Gelermikä? Kim biler? Ene-de misli gozganýar. Geler balam, geler, geler. Onýança-da, Gelýä diýip, ardyndy bir ýaşuly. Göründi ýaşyl meýdanda Wolgalaryň ýaşyly. Geler diýdim ahbeti, bir daýandy atasy. Gara köýük ýüzüniň artyp gitdi ýagtysy. Onýança-da ýaşyl Wolga aşak indi ýapydan, geljek adamyň deregine şofýor çykdy gapydan. Şu gün gelip biljek däl, gyssagly bir iş çykdy. Birden ataň gözlerinden iki çogdam ýaş çykdy. 70 ýaşyň içinde aglamadyk ol goja göz ýaşyny süpürdi-de, bir ýylgyrdy çalaja. O ýylgyryş ömür baky çykmaz meniň ýadymdan. Beýle aýylganç ýylgyryşy görmändim men adamda. Göterdiler enäniň ak guş ýaly tabydyn. Ýaz şemaly ýykjatdy üstündäki mawudyn. Salladylar çukura. Ak saçly bir dünýäni Içki öýüň gapysyna Eltilenni enäni iki omzuny diräp, çukuryň erňegine hiç giresi gelmedi öz girmeli öýüne. Iň soňkuja pursatda-da öz ogluna garaşdy. Ýazsamam ýazdym weli, agyr düşdi bu goşgy.